Inderjit Films Combine kine kampaniyasının filmi. Öygüyünün duygusu. Senaryen yadan hem çeper olmaşı rahat çıkan var. Oho dostum, tut! Tınmasana ho, katı ne etti adavi? Başlan. Ulan neren gördün? Bir çak kovu. Başlang canım. Başlık. Yer ne mi? Kolunuzu çektiniz lan. Salam. Salam. Yer nire çekmeli? Sen burnun üstüne mi? Başlang canım şu yere. Şeydik görködürler de. Al, ödüne mertiri işe çıkmadan amalı. Sağ olun. Salam. Salam. Sen katı yeter ay. Sana salam ver yara bana beren oklar. Sen hem beni ödüne çekken. Oğdun gıylarım, yokoru hilli uloglarım. Sen edil magnetin var ya. Bana ne hemçin ünlü veren yok. Ne hemçin aytsana. Başlık bu bir yönü kayda dağırın. Gıylar bilenim, uloglar bilenim mülayim olmalı. Bağır şu mi? Onlar tüymeli hemem aladatın etmeli. Bu da atlar ne hemçin sen bana ön aytma. Bu da atlar bir hemem belli da dağırın. Biliyen mi ne mi? Ne mi? Menni sen için soğut var. Ne gili? Hani idıma düş. Ana aytana başlık haş ediyen ayda aytana. Aditya, biz Bağdar'a teyade görünüşünü çıkarıyız. Onu bütün Hindistan boyunca mahavatlandırmalı olur. Bütün yurt boyunca gödemini getiriyen. Ay menki olacak gel. Ne hemçin? Seni hünerini yokorlandırmayı veriyorlar. İşim kayıttı. Bolsun neyle? Seni öttürüyorlar, kazancın hem köpeler. Sen ne mi düşünüyorsun ok mu? Ya Ne mi yaydın yani? Sen Kanada etmeli düşünüyor musun? Kanada. başlık men şuun adaglan yan. İne. Şu nikah yüzünü görüyen mi? Görüyenem bilyenem. Seni benim çağırdın ha. Ol saat 6'da akırayım. Sen hazır saat neçedir öydü ya? 5 minut. 5 minut. 7:30. Beheyde olayım. Ey Huday Sonya men boynum soğurur. Görsüňiz lan Sonya edil periyal olayıptır. Göreler behuş olur. On kimin uyasygyny bilýäňiz mi? Üstesine de ol designer nähili ýeşin gelşýänden bilýär. Kızıl, ol hıcığın renki. Gara renk nähili? Men gyzyl sarym. Amrita, näme? Şuň adaglanýanyň sen Aditya aýtdyňmy? Menmi? Hey, sen ne diyenin ne mi? Ne hemçin çıkarın Sen ne mi öňde oturandırın ne diyen o? Nasip doğun siz ulağı sürgünüzünü soğumamana çalışırmak gerek. Adityan sizi çağırmadın mı? Çağırmadı ekenini de. Hayt hadisiyonu. Öd oğlunu de. Bugün on bilen men gıydım soni ağdağlan ya. O niredeki onu can etseniz lan hayiş ediyen. Ho haş ediyen. Ona sana da uğrun men gitmeli. Vaktim yok haş ediyen. Ay ne ettin ay? Vah men ne deyin. Ejecan, siz bilen dokmu näme üçin Aditya beýle eglenike? Eger söýüp öýlenýän bolsa ýigit beýle giyjägi almazdy. Oýa wor bolugsyz gurruňdy. Harprit. Ne mecezan? Sen Aditya jaň etdiňmi? Aditya mı? Can edin. Men eýäm gider vaktim boldy. Bu bolýan zady. Bol batmarak, bol giyecek alyan. Partidirek. Başlık kovuşum oy git. Ne demen giye uçugum? Azi ne mollu? Kovuşumun birini ulogda kittiler. Koşuna gittilermi? Aditya nerede boldun ha? Bir karışık irka bolduk. Kaka men. Beýle günde giyjägi alarlar. Ay men ho. Hey bir firetdi sen. Yine men günahkar değil. Men sana günahkar orkadern. Beytme hene. Koy ver ağır ya. Bu gelekim. Sen kovuşun. Ever kovuşumu. Men on kovuşun tayin getirdim. Bu men başlığım. Başlık. Häzir men size bir zat aýdaýyn. Men arkamdan sizin agtyňyz Kanada diýe. Näme? Kanada o nädiki diýe. Men barını düşündüröýün. Men wezipam oldular. Çınıňmy? Howa. Biýe bolaýypdyr tugelemek. Ödümem yapyan Bu eşitdim. gaty gowy täbil. Efe olun bağışlan. Men bu üstüniňe guwanýan. Sonyaň bagty getirdi Biya Aditya bilen. doğru. Kulak atın eger tir şeyli saat bolsa onu menem saatlandırın. Men gider vaktim boldy. Kanada seni mitjekmi? Sonya sen geljek ärin gaty tiýdijemi? Sen näme diýersiň? Gapylsana. Nähili gözellik. Hoş geldiniz, gelin. Aditya gidelim. Sağ olun. Ne mollu? Hatta siz gidiverin, bizim kiçirek işimiz var. Yeri ne mollu? Yüzük. Hayfi. Nikah yüzüğü. Getirdin mi? Ne gerem? Hey deneme. An pençeğin alır.
Häzir taparım. Any kal. Ine, nikah yüzüğü. Any kal. Sagjy güýüňde de ýok, çepiňde de. Ýewçüm sen näme berdi dursun? Hemme karaşyp dur, bol tidirek. Gideli. Bu sizin pikir eden zadyňyz däl. Ýörsene çaltyrak, ýör. Ogluňy gat gowy gitdi göleme. Gözlegmedin gat gowy. Gözlegmedin. Salam. Kaka, men yüzüğünü tutturun. Näme? Ol yüzüğünü tutturun. O ýüzügini unutdy. Ne ýüzük uýam? Nähil owadan jüýt. Bilýänmi? Öýlenmek gaty geň däp. Bütün iki maşgala biri ya. Gaýgydyr şadlyklaryny böleşýärler. Bu biçak gowy däp. Men muny diýsen gowy ýa. Mene beýle pikir edemok. Men göwnüme hä bu biderek wagt, pul hem güýç sarp etmek. Toý edýän biz ahyryn dostlamyzy, garyndaşlamyzy ýygnap nahar bermek näme gerek? Durmuşda hataply bolunsa ýagşy dep, desur. Ay, mene bilmedim de. Ay näme her kimiň öz pikiri bar. Dogry. Sen ýadadyňmy? Gaty ýadamok. Düşnükli. Yarın soň Onsoň men gitjek. bolýa. Men oňşasana. Näme? Ay ýöne gitmeýän kim oňşaý diýär. Häzir oňşamaň wagty däl. Näme oňşamaň aýratyň wagty bolýar. Muň üçin keyp hyýalwentlik söýü gerek. Oňşada. Adamlar görer aditya. Kim görsün? Dangdan dördüň ýary. Onsoň biziň hakamyz bar. Biz ýapýan adaglandyk. Sen men gelinligim. Gathaş edýär. Oňşaý. Çaga bolmasana. Näme? Diňe çaglar oňşaşýarmy? Tani? Sonya beýle kötemede radylaşaýsana, ýoksa da ödüm onu okşarın. Onsoňam ejem bilen kakamam haýyş etdi. Goýol elini gapyň jaňyndan aýyrsyn. Dangdan dördüň ýary. Bular bolsa şeýle biderek zat üçin jedelleşýärler. Boluň okşaşyň. Nikalaşan hallaryna bolup duruşlaryna bir kerede. bolsun. Häzir men taňa. Sonya. Biz adaglanan gerek. Sen näme diýjek bolýan? Biz hakykatdan hem adaglanýak gerek. Adi samsyklyk etme. Näme gürrüň ne diýen? Men yenidem ikimiziň hakykatdan hem adaglananmyda ananyp bilemok. Hanım. Onu adaglananyňyza ananyryn. Ýogsa ol te ananýan çaý içime gün berme. Peýde weli inanmaýamyşyn. Boldy ýatýam. Ben? Näme? Bu is näme alamaty? Bir zat aparsa ya? Başlaň haýyş edýän. Hawa jenap. Bu is näme? Men häzir bilerim. Erwe diýis. Bu şol indeyden gelýänler. Sen näme üçin şondan öýdýän? Bilýäňizmi näme? Häzir islen zadyň satyn alyp bolýar. Alan zatlarynym ýanlary bilen eki diýerler. Çydar ýaller. Muň torsudygyny. Başlaň jenap, şu torba sizinkimi? Uyan sen Kanadaga diýendiňe şeýle bir begen ýe. Şu zatdan bar ýanymy men ekitmelimi? Näme seni göterýärmi? Uçar ekitýär. Men azat götürmem. Ekitmän bökörsüňem. Biz tüýs ýürekden getirdik. Onu ýene 1 kilogram oşuň. Yeri bollu koşuş oğlum, koşuş. Bay bıçağaları. Olar agly hakykati ejejik görünýär. Uklap ýatyrkalar hasam ejejik. Düşünýän nälerin? Adamlar kiçijik çağalar näme üçin ýanyna alýarlar? Sen näme öňünkiler öýüňde taşlap gaýtjakmy? Dagy näme?
Gulak as, men şu meseleni häziriň özüne aýdyňlaşdyrmakçy. Bize ýene 5 ýyllap çağa hakda pikir etmege gerek gel. Bilen tek durmuşymyz ýola goýmaly. Ondan çağa edinmäge bilen tek taýyn näl. Dogrusy meni taýyn näl. Sonya. Ine pasportdan petek. Sag bol. Parij'a varan madyňa samrada jaň et. Bolýar jaňa derin. Tenem eşiň barada aladet bolýarmy? Bolgusyz geýnen adamlar görende jynym atlanýar. Şu maýkan saňa erbedem gelşenok. Men saňa ýene şuň ýaly getirerim. Bolýarmy? Sag bol. Bolýar, men ılgadym. İşin şowly bolsun. Ödüň aýagyn Sonya. Hökman, häzirlikçe. Tenem ödüň aýagy diýýär. Daýy, Salam Damti. bu näme mollugy? Elektron hatçy bilen saňa 6 hat berdim. Sen birine de jogap Men bermedin. gaty işli boldum. Halis wagtym bolmady, bagyşla. Tidirek gidelim. Ana ol. Adi. Salam. Daýy, Sen nere? gaty gorkudyň ay. Ne diýen ay daýy? Roby gaty horlandy. Howa uyam. Rob gaty hordun. Dur. Horlanıpsın, sağ ol. İşleyen men horlanıptır. Gaty gülkünç. Sonyan halini. Sonya mi? Adaglanma ha hemme zat gowy diýär. Doğru aýtdyň, şuna oňordum. Diýmek dogry-da. Yok, düýbünden ýalňyş. Men azyň aýdan düýbünden ýalňyş diýjek bolýan. Bu men. Awa, Men ýüküm. ýaxşy. Sen gaty ogudun. Oýkonma. Käşmen bet ediň. Ellemen, bu biziň ýükümi diýer. Uyajygym. Goşulma. Bular ýaly nähil gürleşmeligiň ödüm O biziň bilýän. şerekatimizden. Gelin çek diýen. O biziň şerekatimizden. Onu meni garşylamak üçin iberipdirler. Senem onu urýan. O näme pikir eder? Şey diýsene. O seni garşylaya. Biz ona näme üçin berkin? Doğrudan biz näme üçin geldik? Dedem meni garşylamaga geldiňiz. Olam şerekatiň adyndan garşylaya. O men üçin jaý taýyn edipdir. Olar bilen men şertnama ama düşünmek bolmasa ondan. Onku doğru. Näme üçin geldik ha? Bambeýde işläp bermelek henne. Özümem sizde düşdänim, gowy görýän, ýöne etçe galajym ýok. Men ýygy-ýygyda size barp duraryn. Dünç günler kino gider, restorana gider, gedilençe çykar, ýürekden şatlanar. Onu näme uyam haýş edýän, gaharlanma, haýş edýän. Maňa düşün. Bolýa? Düşün. Näme seredip durdyň? Zatlara git. Ha? Näme diýdiňiz? Zatlara git. Oram ekidiň. Doğru, ýör gidelim. Men bazım geldiňe barar. Tidirek. Siz üçin käwirdatlar getirdim, özüm elterim. Maşgalaňyzy gatatmış diýen. Howa. Ýöne gynam tamam, men 2 ýaşamyny bolar. Yo, siziň goňşuňyz bolar. Goňşy? Şarif, Aditya Malhot. gaty boy. Hoş geldiňiz Aditya. Sağ bolun. Kanada hoş geldin. Sağ bolun. Gelin men size hemme zat görkezýär. Elbetde. Siz Kanadada ulug satyrşyny gördüňizmi? Seredin. Biziň ulug görkezilen dağılmaz. Kanadada başga şeýle ýeri ýok. Meni görecekmi Aditya? Başysyny. Ey Huda. Bağışlan. Aditya, siz goýturýan ekeniňizde. Sağ bolun. Doğan, siz näme men bilen karşyn urşuň aklaşak bolýaňyzmy? Mende bir gowy pikir bar. Aýdyň jenap. Belki siz biziň kampaniýamyzyň adynan ýaraşa gatnaşardyňyz. Hewes bilen jenap. Gaty gowy. Başla. Eger siz düğmejikden barmaňyzy aýyrsaňyz, gallyrgyjyň ýüräýmegi mümkin.
Hani bolonnu? Senden bir yere gitmekçimi? Yok. Onu ne yapacağım beyle bedeni? Boli. Gece gören okmu? Bir navabın bağdata. Bilýän näme? Süt koýmaly ekenim mi? Boli ana tağı. Giti, daydan kulağı oňlaşdan okmy? Oňa derek göz ha gower ya. Ece. Hemmesi öllü. Yekejeti garly. Bol şagydyň halat et. Bağışlan. Ne elet başlamalay? Sen barmaňy hareket etmäň üstüne onu ayır, oyun başlanar. Eger siz barmaňyzy düğmejiň üstünden ayırsaňyz götergijiň işlämegi mümkin. Bağışlan. Çepe. Tağı. Tağı. Sagja bol. Men şirin nanım. Näme? Bağışlan, men kellem nire dedik ha. Häzir özüm aratsalayım. Arkayn bolun. Bolon zat yok. Hemme zat Bağışlan, yer. men şu kol öde ýaşan ýörüň, şu ýerde özüňi tertibe salyň. Yok, sag bolun. Men berde de başarym. Anamyňda barmy? Hawa. Takyk mi? Hawa. Ejecik köýnejik. Muňa men hunakar. Haýyş edýän. Birigi daha geliňmi? Haýyş edýän. Diýsem gözel görünýäňiz. Gelmege rady bolanyňyz gowy boldy, ýoksam şaglar eýdiňizden galmazdy. Köýke ýermisiňiz? Yok, sag bolun. Men alyňa saýan dereg gideýin. Birda içermisiňiz? Yok. Coca-Cola, Yok. sarın şiresi, Yok. pomidor şiresi. Onuňa ketçup. Siz kim işi yok diýäňizmi? Yok. Yine gaýtaladyňyz. Siz men sebäpli şirin nanyňyzy gaçyrdyňyz. Men sen köýnüňi daýaladym. Barda da men günäkar. Diňim men günäkar. Düýünden beýle däl, bu tötänden boldy. Rady däl. Men durmuşda tötäleýin zat bolanok diýip pasap edýän. Men ykbaly onanýan siz nähili? Aýdaly, ertir, ýolugça uloň aşagyna düşýäňiz. Muňa da tag bol. Yok, siz gözeňine getirip görüň. Bu siziň maňlaryňyzda ýazylan üçin dälle huşyar dälliňiz üçin bolar. Siz bize mihman geleniňiz ykbalyňyzda näli pasap etjek bolýaňyz, şeýlemi? Dagy näme? Biziň kimden başga tarafa seredipdir. Şoň üçin hem çakışdyk. Bolany şu. Şeýle. Ýöne biziň ikiminem şo bir wagtda şol bir ýerde başga tarapy seredipdir. Näme ykbalyň dälmi? Belki şeýledir. Ýöne her niçik ortada men gitmeli. Kömeňiz üçin sag bolun. Her bolýaly. Häzirlikçe. Sen burada içmejek içiniň o? Hawa, sag bolun. Ay bolýada. Häzirlikçe. Ey Hudaý. Bagşlan. Gapaçyk eken ondan men torbamyny düpdirin. Bolon wagt ýok, torbaňyzy al berin. Gatagır ýamy. Ýok, emmi dat gowy. Gan görünýän ýaly. Ykbalyň ötägidin. Gatygynan aýdym. Şunalyň. Näme üçin? Siziň burnuňyz üçin. Sag bolun. Özüňiz aýaň. Ýagşymy? Bolýarmy? Ýagşy. Oşol. Näme, gaçyk gitdimi? Owa men habar aldım. Ýöne men işli boldum. Ziýany ýok. Iň bolmany biz häzir gürleşip bilýär. Men diýjek bolýanym dukanlara gatnamak käte gaty ýada diýä. Hudaýa şükür. Men ol işler bilen meşgul bolmagy wagtym ýok. İşim köp. Käbir adamlar üçin halamaýan zatlar etmediligi iş bar. Gowy sebäp. Näme? Men çylmaý diýen, men hakykatdanam işli. Men sen ağlamaýanyň näme bilen? Ana berde uyan eli karışly dura. Sen diýäniň näme? Hangiň bolsana? Telefon sesini ýap gaty çykýa. Biz zat sen nirede? Kanadada. Gaty gülkünç. Men saňa näçe wagtlar garaşmary. Seni ýem 2 gün ber bize geliň ok. Şu günem gelmesen ökünürsiň. Uyojum, sen maňa haýwa datýanmy? Näme üçin maňa şeýdi piçim haýwa tatano? Gaty gülkünç. Bu gaty gülkülläl Jennifer. Sen düşüneň ok. Dukanlara ýöközüň aýlanyp bermeli. Karanyň orta piňine de däl. Ay goýsana jey, beýle gögünçek gün bolmasana. Heýem bir gyz dukanlara aýlanmakdan ýerermi? Üstesine de ol toý üçin dadalýan bolsa. Bagşlan haýyş edýän golçekleňizler.
Gel kimi diýermidi çalşaly. Sag bolun. Mene sen yerine dukanlara aylanaýyn. Senem men yerime karanyň kömekçisi bolarsyň. Barjak ýigdiň ýanyna bolarsyň. Nähil radymy? Hawa, şu ya bolayjak. Bolýardyň aýa. Senem özüň aýa, ýagşymy? Bax, I'm sorry. It's okay. Bagşlaň men. Bu sizmi? eýem ikinji gelek şeýle. Goň bolmasa tanşaýda gow boljak. Adisiýa malhotra. Jiye. Jiye şwartam. Nähil geňat jiye. Jiye şwardam. Yok yok. Ýöne jiye diýseňiz bolar, sag bolun. Sag bolun, sag bolun. Kömege deýin ahyryn. Yok gerek, gel özüm höttetinden gele. Maňa da nähilleri jada berilmeli ahyryn. Aýtsaňyz lan. Biz her gedek duşumyzda sen eliň zatdan noli. Siz näme talaňçymy? Yok, ýöne dukanlar aýlanýan. Ondan daşgary näme işleýäňiz? İşim zat satyn almak. Sebäbi dürlü bolon şol. Bar bolony. O işiň bar. Siz näme bilen meşgullanýaňyz? Size duşmadyk wagtymmy? Siz şunu soraýaňyz. Siziň çynlaka ýurulýan wagtyňyz barmy? Eger talygatly bolsam men häzir işde oturmaly. Siz bilen gelip görmeliyäl. Maňa siziň ýylgyşyňyz ýaraýar. Sag bolun. Ýöne siz näme işleýäňizi aýtmadyňyz. O da men işleýän. Adamlara kömek edýän, olaň ýüküni göterýän. Ynha men edýän işlem şular. Hammal, men ýüklerimi göterişdene. Goş, goş, goş. Dosa näil goňmy ýagdaýlan? Gatowy. Bir ýerde näme işleýän? Hünär öwrenýän. Ýene okuýanmy? Näme, kollejde öwretmedilermi? Apal. Salam. Salam. Hakykatda biz taliplikde urmeden bäri dost däl. Ýöne şondan bäri ikimiden piyada. Stoluň atyndan geçýärdik. Uýujygym, aýtsana, Uyucugum? Ýadyňdam kollejde bir gyz bilen gedýäň. Ady kimde şoň? pami. Pami. On soňky bal nähil boldy. Inni men oň bilen gedemok. Sen batyň getirip durdysan. O näme diýdiň bolýar? Ayol kollejde senden başga da 4 oglunyň başyna aýlaýady. Sen bilýäň näme? Ol Ol inni men aýalym. Howo ol gaty ogudan hem edepli gyz. Bagşlan. Goş. Goş dursana, goş. Sen beýle diýmellälim. Men on gowuny diýmek islemedim. Bir bälçän boldum da. O bolsa ýüregine ýakyn kabul etdi. Aditya. Paramji. Hawa. Paramji pami. Siz özüňizi kimdir nöýdýäňiz? Kim size beýle diýmäge hukuk berdi? Sen meni haçan başga ýigit bilen gördüň? Uyujum. Uyojygym? Diýmek sizin meni hiýleýäňiz da. Adamymyň ýanyna galat sözler aýdaňyzda nireňiz bilen pikirlendiňiz, he? Men ýöne oýun etdim. Beset. Dostluk gatnaşygyny bozmak üçin bir munt yeterlik. Ýöne dost gazanmak üçin bir ömür gerek. Sen bolsa. O nereye gitti? Dur! Durun! Beni bagşla uýam. Men dogony bitirdim. Size men başlan meni ärim gözleýän. Inni bolsa Kamara we St. Petersburglaryň ardyna ýarış başlanýar. Başlan jenap, maňa bir mutluk mikrofon berip bilmezmisiňiz? Maňa käbir zatlar aýtmak gerek, haýyş edýän jenap. Garaşyň maňa kulak assaňyz la. Sag bolun. Oho, men onu tanaýana. Siz nerede haýyş edýän dolanyň? Men gaty gynanýan.
Bağışlar men dolanın haş ediyen. Seviyinize dolanın. Haş ediyen. Hanımlar we janaplar. Akşamda geçen şäherän bölünme üçün bağışlaň. Men ýanymda duran aýaly görýäňizmi? Ol ärin söýýänligini we pallygyny onu onandyrjak bolýar. Oňa sizin kömegiňiz gerek. Men bir bolgusy sözüm üçün ärim kölenýär. Men sen bu sözleri eşitýäniňi bilýän do, sen aýalyňdan bagtyň getiripdir. Ol sen jan dillen söýýär. Sen näme üçin oň söýgüsine inanýaň? Heýem bir kedekiniň gepi üçin söýýän adamyňa söýgüni ýitirmek bolmy? Eger kim söýýän bolsa ol şübhäni bilmeýär. Söýgüniň bar ýerine şübhä orun bolup bilmez. Eger söýgüňe inanmaýan bolsaň, sen hiç kaçan bagty bolup bilmersiň. Hanymlar we janaplar. Eger şol adam siziň ýanyňyzda bolsa, biderek zat üçin bu mukaddes gatnaşyga atanyk çekmeliligini oňa düşündüriň. Ine oň suraty, ün berip teretmeňi haýyş edýän. Suratçy, şunu ulodyp görkezsene. Haýyş edýän. Ýaxşy. Bolýa. Haýyş edýän. Hemişe hemme ýerde özüňiz bilen söýüg habar näkidiň. Feredin bu şoýarly, Feredin. Dostcan, men şo gezek ýöne oýun etdim. Inni bolýançylyksiz hakykat aýdýam. Çynym aýdýam. Pami. Pami. Bağışla men tamtygy. Bağışla. Menem günäkär. Menini hiç kaçan taňa şu hölenmen. Seni hiç açan muň üçin sebäp bolmaz. Olar ýene birleşdi. Söýýän adam şübhäni bilmez. Söýgüň ýaşaýan ýerine şübhä orun bolmaz. Alo, Salam jiýa. Ýagdaýyň nenem? Jenny. Karyn nerede? Hemişekler ýaly. Oň ören wajyp iş boýunça duşşugy bar. Elhepus beýle wajypmy? Beýdimen. Oňa düşünjek bol. O sen göwnüň sen zadyň bolmagy üçin pul gazanýar ahry. Bagty satyn alyp bolmaýar Jenny. Karyn maňa toý üçin hemme zady bilet satyn alar diýip özü söz beripdi. Oňdyňa zawod ýa akçe satyn alyp bilýänligini sen bilmeli ahry. Men bilýän. Karyn seni yürekden söýýär. Ol öz duýgularyny söz bilen aýtmagy endi gitmendir. Hani aýtsana. Bugün näme alyň maňa gaty gyzykly aýtsana. Karyn üçin gyzykly kitap aldym. 40 tebigi görnüş. Türgönleşik ulogy. Bey 40 tebigi görnüş. फना फना ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान ले ले यार अब या खुदा अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान ले ले यार अब या खुदा फना फना ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान ले ले यार अब या खुदा अब ये जान ले ले यार अब या ईमान ले ले यार अब दो जहान ले ले यार अब या खुदा फना फना ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना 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 ये दिल हुआ फना
Nämen pikirini edýän? Näme hakda? Aýyn. Nawap, aýtsana. Siziň Allahyňyz her erkege bir aýal berläpmi? Ay, maňa ikisin bağışlady. Birinji tä ähli ýygnap ýygyşyran dadymy alyp gaçdy. İkinji tem menne pul ýoklugyny görüp men ýüregime urlady. Ödüm heni de çen gaýtaryp beren ok. Şunlukda hiç satdyl galyp oturup berdim. Agşamyň taýyr, näme diýäň? Salam, şu näme diýse maňa da şunky ýaly. Size näme jenap? Maňamy? Oňa şol gyzyl köýnekli gaýdy. Ýok, bagışlaň. Düşünýän. Gynan tagam bizdiňe aşxanada taýýarlandy atlaryny satýar. Sag bolun, maňa hiç sat gerek gäl. Sag bolun. Siz ýene 15 da garaşmaly boldyňyz. Düşünükli. Sen entegim şu hülenýärmi? Ay, ýoklay. Yer bolýa. Men häzir. Nire? Hajatkana. Men şu ýerde garaşaryn. Bolýa. Aditya. Men gitdim özüň tölersin. Salam. Salam ji. Salam. Sen berden emişli. Naharlanmaga geldim. Maňa stol boşaýança garaş diýdiler. Düşünükli. Men ýanymda oturay. Ýanyň boşmy? Elbetde. Bolýa. Ýör. Bu biziň üçünji tötenliň duşuşyňyz. Bu nähil gawat gelişlik. Sen näme diýersiň? Ha? Men şol ýöňkülerimi gaýtalaryn. Bal. Bitti de kümüş toýumdy toýlaýar. Gutlaýa. Sag bolun. Siz hindilermi? Hawa. Billiň. Siz gaty münasip jübet. Haçan öýlendiňiz? Ýok, biz her hayallar. Onu toýuňyz haçan? Ay, o diýeniňizde. Men adagly. Men toýum 9-njy aýda. He, şey diýsene. Hawa 25-ne. Men kim 10-njy aýda. Munkydan bir hepde soň. İkimiz ýöne dost düşünýänmi? Hawa. Bu da wajyp zat. Adatça men şu meselede ýalňyşamok ýöne. Bu gedek näde ýalňyşdym? Ay bolýar-da, ýörüm tam edelim. Olum durmuş guranna 25 ýyl bolupdyr. Heniden bir-birini ýitirip tapanýaly. Bu duýgy. Duýgy? Adamlar biri bilen duýgy baglaşdyrýar. Entek şol duýgular diýrik ki biziň söýgüýimiz ýaşaýar. O ýaşaýakada bizi baglaşdyrýan zat üzülmeýär. Ine onsoň duýgy bugün salkyndyrak. Hawa. Dogrudanım. Salkyn. Ýen bir neme ýylrak gelmelekeniň. Birden dümeýläými? Penjegim bereýinmi? Ay ýok, sag bol. Taksi. Men häzir taksi tutup boljagyny şüphelenýän. Häzir giç. Eger isleseň men seni uratyp biljek. Eger isleseň. Ýok, sag bol. Men gözi derim. Çynyňmy? Çynym. Onda bolýar-da. Bolýa, häzirlikçi. Häzirlikçi. 1, 2, 3, 4, 5. Aditya. O näme? Jiýe? Belki bile gider. Elbetde. Ferit, Näme? bu ýere näme ýazylypdyr? Bay bu. John Susan Föye. Cenab we Hanım Smith. Men ýeketägim. Söýgülen atlary bir-biriniň ýanyna ýazylanyna gaty edip görnýär. Şeýle delmi? Owo, käbrakmaklar hiç kaçan aýra düşmek istemýärler. Bu keteki ýurtda men şeýle duşuk bolar diýip hiç kaçan pikir etmänim. Sen näme özüňe kimdir biriniň keteki bolmagy bilen radylaşyp bilýärmi? Sigirmak näme gerek? Ödüme seyretdirmek üçin. Gideli.
Sheraton mehmanxonasi. Bolýar janab. Mumbai atladı ya. Marine Drive'ın kenar yakatını. Sen Mumbai'da bolup gördüňmi? O nähil bolup gördüňmi? Men şu ýerde ýaşaýan öde Marine Drive'ın kenarynda. Ay goýa. Biz bu ýere geçen ýyl geldik. Menim şu ýerde ýaşaýan Edil Marine restoranynyň aňyrsyna. Görsene bolýan zady. Men o ýere ýygy-ýygydan barýadym. O ýerde näme içerdim diýsene? Fransuz şerabyny. Bu dünýäň darlygyny. Biz birek gapdalyndan ýüzlerçe gerek geçenler. Beýle bolan näler? Näme üçin? Tebe men sen çalaja görenem bolsam, gapdalyndan geçip bilmezdim. Teň bilen galardım. Saklan. Baş üstüne. Jiya. Men gowy gideýin. Puluňy berdiň men taňa. Meni goýberin. Oňa elle urma. Goýberin diýen. Aýrylyň tegme. Hi, senen puluňy çykar. Pulu berdiň bärik, bol bakmara. Bolýar, sen pul gerekmi? Ine alyň pul. Fagadan size gerekdi ama alyň. Fagadan alyň, alyň fagady. Alyň. Men size ýene beren. Alyň, ýöne degmeň. Meh, ine fagad. Degmeň. Aditya. Tidirek berden kaçaly. Götürün ökçeni. Çaltırak kaçaly. Tidirek. Bolun çaltırak. Bu men. Hemme dat goý, aglama. Köşüş. Olar bitdi. Hemme dat goý. An goýsan aglama. Olar bitdi, köşüş. Köşüş sen. Aglama. Aglama. Aditya. Goýsana goýgory. Hani köşüş hemme dat yer ber. Ne dedim mehmanxana? Eger sen ýetişmedik Beni bolsaň, zat atla bolup bilmez. Men bular ýaly oýun gowy görýän. Seni halat etmek meniň borjumdur. häzirlikçe hoş. Giýjen rahat bolsun. Eger men seni çalaja görenem bolsam, gapdalyndan geçmezdim. Teň bilen galardım. Alo? Aditya. Jiya, bu senmi? Ýagdaýyň gowmy? Hawa. Ýöne birden sen sesiňi eşitesim geldi. Jiya. Ýatynny, häzir geç erti görüşürüz. Giýjen rahat bolsun. Giýjen rahat bolsun. Düşünem ok. Näme üçin işdat çykan ok? Cenap kofitleýäňizmi? Hawa getiriver. Hemme zat oňa doglanır. Biziň ýagdaýymyz oňat. Ulagymyzam şäherde gowurlýa. Bu hakykatdanam şeýle. Dogry. Ýöne näme üçin satan ulagymyzyň sany boýunça biz birinji däl. Cenap şerif. Siz näme çapakçylýaňyz? Cenap biziň kompaniýamyzyň ötüşi bärde siziň taçyňyzdan başga ötýän zat ýok. Siziň görnüşiňiz näýdi? Umuman siz ertirki ýarşa bir taýynmy? Biz güýjümize barny eder cenap.
Hemme zat şowul geçer diýip umyd edýän. Mende Hawa jenap, meň itlegim almatyň alnyňmy samsyk? Hay seneme. Şuun başlyň keýpi ýok. Menim eýýäm 2 gün bäri edilýäni. Hay, salam. Salam. Häzirçi. Näme bolady diýse men teň ýanyňa geldim. Başly men işli hojoýunum berdi. Oňam keýpi ýok. Ana ha ulog diýip şuňa diýäsiň, ha? Gatty gowulog seret. Sen näme itilep durdyň ay? Men teni ugurlajak bolýan. Ýör nahara gideli. Gel şeýdeli. Ilki men işden çykaýyn, soň uzan nahara gideli, radymy? İşden çykjakmy? Howa, hojoýun men gowmaky özüm çykajak. Ýer muny nene gördüm? Bolmaz. Hojoýun. Ine şu ulog siz hindiçe gurlaýanmy? Ha ola gaty gowurlaýan. Maňa hal ha şo ulug görkezseňizler. Bor, siziň öýren dogry. Gatty gowusyň saýladyňyz. Size kömek etmäge ruhsat ediň. Bolýa. Bari işden çyk menem garaşaýyn. jenap sizi çagyrýarlar. Näme? Pikiriňi ütgetdiňmi? İşiňe düýbünden uğru gaçdyýyny akşam bayramçylyk bolar. O näme bayramy? Men ýegenimiň dogulun güni. Şeýlemi? Öňe seret. Beş ol akşama gidýär. Men näme üçin oňa gitmeli? Çağırlaryň käbir gelip bilmeýär. Menem seni äkidaýsam diýär. Bolýa. Howa dogry ýer nenen? Gepleşdik. Gepleşdik. Jenap gepleşdik. Gepleşdik. Ulog sizleri ýaradymy? Ha o haladym. Gepleşdiňizmi? Gepleşdik. Gepleşdik. Akşam görüşürüz. Gepleşdik. Ýa. Olar meni tamtyk gataplaýarlar. Salam. Dogluňyň bilen. Ta ol siz giyjak aldyňyz. Oňa teň daýyň näker? Bar ugruşdaýdan. Daýy. Dogluň bilen. Ta ol. Bıjýa. Salam. Men ýegenim damty. Doglunyň bilen damçy bu saňa. Daýy, sen beýle gözelge nirden tapdyň? Sen gowut görlemi. Daýy o hakykatdan hem gözel, siz eýýäm ogşaşdyňyzmy? Ýegen sen utanç haýaň ýok. Sen näme şeýle terbiýelýärmi? Birem ogşaň okmy? Öz aklyňdan beri mezhep samaklygyny. Görýäňizmi hatda soramagam bolanok. Aýdan batlyň ejeň eşitmäligini Hudaýa şükür et. O näme diýdi? Näme diýdi? Hawa. Ol Penjab dilinde ejesiniň bize giýjak alanyny üçin gaharlanýanyny aýtdy. Oň oguljugynyň adili uzuyunca, enesiniň bolsa gulagy ker. Ene şeýlerek maşgalada. Sen hem şoň üçin hemme zada taýýar bolmalysyň. Düşünüklümi? Ýör. Gideli. Ýör. Onu haýene de alın. Yok. Sağ olun. Yok, kofiye del. Maňa şerap getirin. Bagışlan hanım, size hyzmat etmek maňa gadagan. Hemmelere salam. Hemme salam. Salam. Olar näme maňa beýle teredişýärler? Olarda hiç günah ýok. Negerem men olara yaramadyk görlem. Men mundu etmäge tinanaýyn. Çağlar, näme terişçäňiz? Bu men tanışym. Men näme dogulun güni tanışym getirmellämi, ha? Oň ady, sen adyň näme? Jiya. Jiye eşwatham. Howa watham. Bu men uyam. Uyam da. Hoş geldiňiz. Gaty o, men ýöne damçyn dogulun bilen gutlamaga geldim. Siz garşy delmi? Elbetde ýok. Eje teret, jiýaň maňa ýa-da sowatna gowy berip. Size köp sowalsyn aýdýan bu gaty gowy. Hoş geldin ciye. Salam. Hani öz mihmanlyň hyzmat et? Olar asla menki del. Sen ýene näme nägile, ha? Howa biz giýjak bagışla ol köprek diýmarlan. Düşünýärmi? Näme? Ay ýok, men gödüňni tutjak bilen dadym. Oňa düşünür, sen neňdi düşünüň o, ha? Bu süýü ahyryn süýü. Yer bolýa, eýýäm ýeterlik. Süýü hiç açan ýeterlik bolýan näler? Mysal üçin ine sen näme öz dogunyň süýüň okmy? Adi sen. Maňa beýle zatlar duşaýan ok. Näme? Sen onuň biledik diler atky. Ne hili owadan aýdym Robi. Sen gözleriň hatyrasyna ýöne aýdym çaryp başaranok. Bu gaty meşhur topar. Jiya, maňa goýuwdy sono, aş edýän. Bağışla. Siz nere? Biraz arasy howa çykjak. Ýör ýoksa ýetişmez, ýör. Robi, üç ýigdiň hemmesi näme üçin bile
gitti. Ece bolşun elbet etsene. Dostsan yeteri üçmeleň. Pa meňe keypi kök bolly. Ol mehmanhanada galmagy teklip etdi. Oň diýen etmen şeýle tukat üçmeleňe gelen bolsam diýmek aklym üýtýäp bermorly. Sene hemiş aýalyň ýanynda men bäri gelmek üçin ödeň aýalyny taşlap gaýtdym. Bärde gyzygara da içeride zat ýok. Yer men näme deýin? Bärde men giýewimiň ejesi olan Kanadaly dostlar bar. Ey şu Kanadalılarım. Görkezgany elindäkini. Näme arakmy? Sen näme içmekçimi? Dostsan, halky biraz janandyraly. Herkime biraz guýsak der gurrun alşar gider. Olan bar meýwe sunça. Gowy gara eli. Şiýreň üstüne goýaýtym, hiç kim iş bilmez. Ene munyň bolýa berekella. Ey Hudaý. Ey way ayagym. Berde restoranyň üstünde mehmanhana bar, size otog alaýynmy? Ýok daýda, biz bärde maslahatlaşýar. Siz içdiňizmi? Ayrılhany maslahatlaşdyk daýda maslahatlaşdyk. Ýokarda maslahat zaly bar. Isläm zadyňyz maslahat ediberiň. Ey Hudaý, bu näme ýigrençilik, ey Hudaý. Daýda, siz başgaça düşündiňiz. Inni hökman hemmekşe içki garyp bermeli bol. Gat görüň de yarar. Bolly bit ediň. Bu bir miwe şerbeti içe diýdim. Geçeňe de goý. Ay ýok, şerbet gatyfyjy ol halamaz. Goý. Bir olurdan hiç adam bolmaz. Şeýlemi? Geri, näme diýersiň? He? Ece, size de şerap däli şerbet içmek gerek. Yene. Belki bettir. Sen näme gysganýarmy? Ýokla gysanyp duramokla. Dur. Yene. सितारे ये नजारे for your eyes only ये समा ये बादल कजरारे for your eyes only हीरे मोती के खजानों के लश्कारे for your eyes only for your eyes only for your eyes only for your eyes only I wanna talk it out what you got for your eyes only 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 Daýyň gaty gowy adam. Men bilýän. Sen ondanam gowy. Oňam şeýledigini bilýän. Gel durmuş guraly. Bagşla, men ýa başga birine söz berdim. Sen emmi. Ey Hudaý, beýle bolsa onna dost bolaly. Sen razymy? Gel. Ýogsa dadamçy, siz ýa oşaşdyňyzmy? Söýgüliň bagty getiripdir. Ogo. Utanma, men düýbünden öýkelämok. Utanma. Men düýbünden öýkelämok. Menem öýkelämok. Men sen Penjapçy görýäniň düýbünden bilmändirin. Sen biziň maşgalamyzda gaçyp biljek. Sen Penjapçany nerden bilýän? Biziň maşgalamydan Penjapdanmy? Ay goýa. Elbetde eşwatkan bu Penjaplyň ady ahyryn. Men muny aňmandyrynam. Damty gaty gowy. Senem gowy görýän eken. O senem halapdyr. On fiýlanyň üçin sag bol. Gaýtam men saňa sag bol aýtmaly. Bugün men maşgalaň, garnaşlyk gatnaşygynyň nämedigini bildim. Üstesine de bugün
Gülüp hezil etdim. Beýle gülen yerim ýokdur. Teň mehmanhanaňa da geldik. Gideli. Näme boldy? Hiç zat. Aditya, bilýärmi, haçan meni özüm biçak gowduýan. Haçan? Sen ýanymda bolanmakalyň. Men özüm haçan biçak erbet duýanymy bilýärmi? Haçan biz aýryşmaly bolamyz. Heýmiň bir alasyny tap bolmazmy ha? Mene gittim. Maňa jaň et bolýarmy? Näme? Jaň et. Jaňa deýinmi? Hawa, telefon bilen. Bolýa, özüň aýa. Senem aýa göre. Bolýa onu. Men ýüregim kim aýar? Hay, salam. İşin şowlu bolsun. Owa, olman gerek bar. Nabap nerede? Ana ol. Oňa näme boldy? Men oňa düýün köpüýme diýip aýtdym, kulak asmady. Ineden netijesi. Hajatkhanadan bäri gelen o. Ana seret. Yerinde näme bolar? Näme boljagy belli. Biz göreşe başlamanka utulluk. Baş tutonsuz men ýaşa gatnaşyp bilmän. Bolýa. Ýani ýok edip guramaçylar aýdaýyn. Ýaşa gatnaşyp biljek gel. 1, 2, 3. Aditya, Yer näme boldy? belki men seni anarym. Başararmy ka? Ihlas ederim. Görýän welin men işim şo olajak ýa-Allah.
Sen ýagdaýyň gowmy? Hawa. Uloga gowy goýduk. Bagşla men pikir gatypdyryn. Yerini biz näme dersiz? Hiç zat. Eltiri çel garaşar. Garaşar? Bizden soň ertire çendi näme işlerdi? Yatar. Sen aş ýerde menem bu ýerde. Gapyny açyp bilmersiň, biz garyň astyna jaýlandyk. Edere iş ýok. Diňe yatmak gerek. Iýjaň rahat boldum. Men uklap bilemok. Çağakam menem udak wagtlap uklap bilmezdim. Ejem şey diýerdi. Eger ukun gelmeýän bolsa, bolup görmegi ardy edýän ýeriň hakda pikir etip başla. Gözüňi yum. Uklanyňy özüňem duýmarsyň, gatyçynym. Men muny köp ýene gatdym. Käte haýsydyr bir ýyllyda barıp görmeň hyýal nederdim. O mümkün näl? Gaty mümkün, maňa ananay. Näme onana okmy? Onana okmy? Bolýa. Gel tinak göreli. Radymy? Gözüňi yum. Näme bolanyny göreli. Açma. Bol tinak göreli. Gözüňi yum. Ciye, sen nerede? Rim'de. İçpan baskançaklarına. O yer gata oğudun. A sen nerede? Men mi? Men Kaşmir'de. O yer biçak gödül. Men Kaşmir'de olmak hemişe arzu ederdim. Onun müşkili olmaz. Elini ver teret nähil belent dağlar. Bu yerden jülgüler nähil gödül görünýär ha? Näme boldy? Men belentlikden gorkýan. Ulagasçı. Belentden öňümizde nähili ýoluň ýatanyny görürdi. Biz bilen berk bagly bolmaly adamlary görürdi. Öňden baglanşyň bolan adamlary näme etjek? Ýa-da olar bize agram talyp başlaýar. Dogry biz ony özümize boyun alamzok. Ýöne ýürek bolan hemme da düşünýär. Onu bilýär. Berde ýüregiň işi ýok. Ýürek hakykatda durmuşa geçmejek arzuwlar bilen ýaşaýar. Arzu bilen hakykatyň arasynda ol bir tapawut ýok. Gözüňi yumsaňa arzu, açsaňam hakykat. Hemme zat beýle ýöne köýdäl aditýär. Näme üçin diýär? Batyr gaýrak bolla arzu et. Men birden helak bolarny öýtüp gorkýan. Gaty gorkýan. Men seni helak etmen. Maňa ananna eliň ber. Inne bolsa gözüňi yumda seret. Saňa arzuwlaryň garaşýar.
रंग हो में है बेचैनियां जज्बों में है मदहोशियां क्या हुआ näme? Hiç dat. Yol açık. Onunla gidelim mi? Gittik. Çalo. Yok. ऐसी लगन लग गई है यार लगन लग गई है यार लगन लग गई है यार Ondan Ondan indi näme? Meňe bir zat ýesim gelýär. Meňem Onunla gel hol restoranjyga gireli. bolýa, ýöne maňa çalşyrylmak üçin 5 minut ber. Men ulog goýup aşakda taňa garaşaryn. Ýaşymy? 5 minut, 5 minut. Siz ayarlarda wagt barada düşünje ýok. 5 minut dolarlaşdy, 40 minutdan geçdi. Ol nime? Kim ma ediydim? Karen bir Yes. Awo, bir Oto hyzmat edýär. mihmanhanaň işgärleri meni giýmede etmelerini bilýär. Karen onu men çağırdım. Betidin iş eşiniz şeylemi? Bu menden gilliň edilen soňky çağırış. Men eýem çalşyp yetişdim bagşlaň jenap. Gatlyk bu näme bilmedik. Men seni işten kowdurban bilerim. Bu nämetin jenap? Yer bolýady. Şu yerleri ýygnaşdyryn. Ýaxşy. Belki bu zatlar soňa oýursa, Ediydim, bu oň işi, goý onu ödetsin. Excuse me, Vera. Saklanın. Näme jenap? That's a tip for Ine you. tide çay puly. Next time you Ýöne ennikide iş eşiginde bolun. Hukban jenap. Ani मैं तुमसे Ediydim, sorama ýatdan çykaraytdym. Sen dukanlara taparyň menen. hemme zat gülýäli. come here. Hoş geldiňiz jenap Abiroy. Welcome, Mr. Ýagdaýlaryňyz gowmy jenap Abiroy? Gören gowy, baş üstüne. Han durun bizi surata düşürdüler. Karen men dostum ogly. Ol gözümiň öňünde ötdi. En atasy oğlunun soň, olun işini eline alıp, häzir eçen ören gowy hötdünden elýär. Jenap Abiroy, sizin nikahyňyz iki kampaniýaň birikmegmi? Biziň nikahyňyz iki kampaniýaň däl, iki maşgalan Siz birikmeg. köpden beri tanışmy Karenle sizi näme emrindirýär? Sen gyýtasyk jogap berin berdiň öýdýän. Sizin nikahyňyz söýge esaslanýarmy ýa-da hasaba? Elbette söýge. Men onu söýýän, ola men söýýär. Karen haýyş edýän. Näme? Suraty düşürýän göňüne gürleme, men muny halamam. Ediydim men Karen Abiroy. Men näme işletemem, men surat alarlar. Başlaň jenap size iýem garaşýarlar. Gideli. Akşamyňyz haýyr jenap Abiroy. Salam. Salam. Hoş geldiňiz. Oğlum, Jenap Uysun bilen tanış bolun. Salam. Salam. Bu Jenap Guttu. Salam. Salam. Jenap habar. Akşamyň haýyr Jenap habar. İşleriňiz gowmy? Gat gowy, gat gowy. Jenap Mitoy. Jenap Abiroy, siz öýlenýäňiz şaýtepin ýerine bolsa, polat ýeredici biznes alýan. Sizin şowlapdyr. Isleýän zadyňyz bar. Birinden başga. Näme? Sizin kampaniýaňyzdan başga. Sizin kampaniýaňyzdan başgasy siz megerem oýun edýän. Ay yok, men çynım gaty çynım. Başlar wagty boldy jenap. Ýaxşy, ýörüň, ýörüň baralyň. Näme boldy? Hiç zat. Ýöne Karen maňa öýlenen okda şertnama baglaşýar. Öwrenişçi. Şeysen gowy bolar.
Sizin naharınız jenap. Ahir geldi. Men gata acıktım. Menem. İşleğiniz açık boldun. Sağ ol. Sen hiç tada aytmak itleň okmy? Menem şoň pikirini edip oturdum. Belki ilki bilen girmegi teklif ederdim. Elbette bagışla gir. Sen gaharlanýanyň maňa ýaraya. Geçen gedek Ol bir geçen zat. Sen mırjyk bolupsyň. Hani barda çalşyryn. ýagşy, sag bol. Bu senki. Aditya, näme üçin hem ekişden ýalyl? Sen ähli zada sözsüz düşünýän. Dymmak gaty gen zat. Oly adamyny biri bilen birleşdirip emilýär. Olaň arasyndaky geçip bolmajak peýasgelçilgem bolup bilýär. Gowşekmi? Sag bol. Kakam ejemden başga hemme kişi bilen gürleşýärdi. Olaň baglanşygy diňe fizik taýdanny. Kakam ejem ururdum. O bolsa sesin çıkarman çıdardy. Ejem on söýerdi. Söýgü islenlik adamyny üýtgedip bilerdi ýalar. Ýöne kakam üýtgemedi. Häzir eçenli hemme kişi ol özüni öldürendir diýerler. Ýöne men bilýän. Onu öldüren kakamyň dymmasydy. Ejem öldüren kakamyň oňa bolan gatnaşygy. Hova düýbünden ýaramanlaşdy. Sen berde ýatyp gitsen gowy bolar. Ýagyşdan soň gün aýratyn mehrildi ýalar. Sen soğuk kofeni halaýanmy? Ýok. Onu soğumak iç. Sen saglyňma. Şu gün men durmuşymda iň bagtly gün. Dede şu gün sen menki bolun inni men. Kim var? Halipa, bizde ýagny ýokurda gyýlba. Men pikirimçe sen bir zatlar aýtmaly. Nawap, men yaramok. Wey, onda dämeli. Ýönem üçin gymylamaly. Turda ýokuryk kal. Bar ýokuryk çyk. Bar gitdi ýatsana. Sen barda ýokuryk çyk. Nawap, giýje ahyryn. Men ananýan, aý ödüňür, her zat bolsa da pikirlen. Ýerine etdiň, karara geldiňmi? Men sen bilen görüşmek dilemok. Bagışla. Ýok, ýok, saňa diýemok. Ýok bol. Ýok, ýok, jiha, men saňa diýemok, nawaba diýen. Ana o seň ýygyňda dur. Men halis uklap bilmedim. On soň şoň üçinem. Menem uklap bilmedim. Şoň üçinem kino göräýin dedim. O näil kino? Ýaban gyz. Şami Kapurmy? O men sevgili aktyor. Diýmek hem töýüpdiň. Söýen wagtyň bolsa töwerekdäki ähli zatlar üýtüýe. Şetkar, sen näme men duýguma düşüneň okmy? Indi men ýanymda sen bar. Maňa indi durmuşdan başga zat gerek gel. Men sen janynyň söýýän. Ol söýýänligin gataň zat boýundan aldy. Popcorn. Durmuşda hemme da şeýle ýöne köý bolaýsa. Sag bolun.
Ne sen aydı ya? Bu aydym men gaty halayan. Göwnüň göterýär. Ony ähli gowtan Şami edýär. Kapur ajaýyp. Menim şoň ýaltan edip bilýän bolsadym. Senin koreýerler. Bu gatçysy bolmaly däl. Gel senin aly. Kedil bolar. Han bol kejirli. Yok, yok, yok. Bol. Ýok. Bol jiye. Eger durmuşam isleýän ýeriňe geçirip bolýan bolsady. Onunla ýaşamak gyzykly boldy. Oňa derek biz kim bilen hemişelik baglydygymy bilerdik. Haýdy gatnaşyklaryňa puşdygyny. Sen men bilen ömür sürmek isleýänmi? Eýýem daňatdy. Sen näme uzak gije ýatmadyňmy? Sen jogap bererine garaşdym. Maňa pikirlenmäge may ber. Bas erte agşama çenli garaş. Sagat 6-da şol restoranyna. Men 6-da bara bilmem. 6-ň ýarynda barar. Salam. Salam. Erteriň haýyrly. Hayır. Sen teher bilen nire etdiň? Menmi? Gezdim. O kim? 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 Sen kimdigini gaty gowy bilýänsiň. Jiýe, bu oýun goý. Goý diýen. Oňa da diýtdi. Onsoň Olam Hindistandan. Biz bir näçe gedek tötänden duşdyk. Ýöne bu tötäniň ykbala ýazanyny özümizden bilmändir. Anan arýarlar. Sen näme gurlaýanyň bilýänmi? Jiýe. Men bir zady bilýän. O men üçin ýeketek. Şeýle gowy, şeýle mylaýym, şeýle gülkünç. Onu söýmezlik mümkin näl. Esasy zadym Jenny. O men ýanymda kadiňe men bar edip pikir edýär. Oň arkasyndan özüm şadyan duýýan. O görnüp dur. Ýöne sen özüň jiýe. Jiýe ýeşwat hamdyňy basym. Jiýe abiroý boljaň unutýan. Iki maşgalanyň, at awraýnyň. Sen şahsy bagtyýarlygyňdan ýokarda dogyny ýatly. Sen Karen abiroý gowtanaň ok. Siziň adaglanyňyz münasibetli geçirilen agşam ýadyňdamy? Şonda haýsa bir gaziýetiň redaktory artyk maç içip sen babatda özüni erkin alyp barjak boldy. Hawa, ýöne men onu bagşladym. Ýöne oň bir hepdeden soň ulug helakçiligine uçurap ölenligi saňa näme bellidir?
gaziýetiň redakçysyny bolsa ýanyň kül etdi. Karina bir oy başlamagy başarmaýajy. On soňam eger o sen süýýän bolsa, diýmek sen dol oň ygtyýaryna adamsyň. Sen şu zatları ýatdan çykarma. Düşündiňmi? Maňa barbyr Jenny, ýöne barbyr. Aditya bilen duşmakam, bu aýdanlyň täsiri bolsa da bolardy. Sen bileň ok. O şeýle kişi. Hi, Jia. Falanjy. Men barada urlaýanmy? That means you. Diýmek sen meni ýürekden söýýänsiň, edil meňden söýüşmýädi. Naraz. Näme gaharlanýanmy? I'm sorry. Yer bolýar meni bagşla. I know Düýün men gaty işli boldum. but kya? Etçe galaçyň ýok. Everybody wants. Her kimin Karen Abirolik işi bar. And I'm sure. Men bilýän düýün saňa ümit berebilmedim. Promise you. Ýöne men taňa söz berýän, gatam edýän. Beýle zat gaýdyp gaýtalanmaz. Hany ýylgyrsana. Smile. Bol ýylgyr ahry. Ýylgyrsana. Başlaň jenap galemgerler gelipdir. Aşagda size garaşýarlar. Bagyşlaçy. Metbut bilen aran bozmak bolanok. Men derrew. Bir aýagym berde beýle kimem o ýerde bolar. Nice shopping. Gato odan eşik edipsiň. Size. Ýöne ol saňa ulurak dämi? But it's not. Dogrusa o saňa ýöne erbeden dälle gaty erbet gelişýär. Kim eruta dedilen bolsa şolam arzu edip biler. Ýoksam arzu diýilýän zat gaty erwet zatyň üstüne nertip biler. Ejesiniň ölümine on kakıdy günäkär. Ol näçe hatara çekmeli bolupdyr. Men şeýle kakalary. Nabap ol gatyya ketirýär. Näme üçin ýekedirýär? Oň ýanynda sen bara. Men on bakty bolmagyny isleýän. Durmuşda şadýan bolmagyny isleýän. Men hakyky jiýan tanydym. Ýöne on men sebäpli durmuşynyň hasam çylsyny bolmagyny gorkýan. Dostsan. Çylsyrymlykdan gorkma läle oň bilen görüşmeli. Men häzir gelýän. तुम जो न आते तो अच्छा था, आके न जाते तो अच्छा था। तुम जो न आते तो अच्छा था, आके न जाते तो अच्छा था। तुम जाते जाते जाना हमको दीवाना कर गए। तुम जाते जाते जाना हमको दीवाना कर गए। दीवाना कर गए।
अपने एहसासों को खुद सजा देते हैं हाल क्या कर दिया हम थे तन्हा अच्छे भले मिट गए क्यों वो फासले नजरें चुराते तो अच्छा था ना मुस्कुराते तो अच्छा था तुम हंसते हंसते जाना हमको दीवाना कर गए तुम हंसते हंसते जाना हमको दीवाना कर गए हमको दीवाना कर गए हमको दीवाना कर गए क्या होती है दर्द क्या होता है कुछ नहीं था पता धड़कनें बढ़ती है चैन क्यों खोता है कुछ नहीं था पता अब नहीं है अपनी खबर एक नशा है शामों से कुछ न बताते तो अच्छा था राज छुपाते तो अच्छा था तुम मिलते मिलते जाना हमको दीवाना कर गए तुम मिलते मिलते जाना हमको दीवाना कर गए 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 Salam iyiceciğim. Karen sen bu yerde mi? Sen bana karışmadın mı? Ay yok yönü. Şerafşik mi? Yok sağ ol. मैंने सोचा Mene seni giyin alacaktım öyle. Kayta sen beni giyin alırdın. पता नहीं क्यों Nem çünün ne bilem okçuya. Yönü her edek görümdü. Ünkünden hasa odun görünüyen. Sen görme koy. Acayip. Sen beni aklımdan adaştıracak. Karen sen aydiyanın näme? Men sana düşünemok. Sen men üçün kimdiňi bilýänmi? Men sen gelinliň. Gelinlik? my feet Gelinlik? yes Yok, sen men ayarım. my wife Bu ente kanun näl ýöne sen meni syýlamalysyň. इसलिए तो मेरी Edil ayağının ärini syýlaýşy ýaly. Sen her bir alyan demin, her bir pikirin maňa degişler. और वैसे भी मैं Men hiç bir zadyň ýaryp bolmagyny islämok düşünükdimi? is that clear Gat owy. good Bolýa. excuse me Sağ ol. Kaka. what is Bilem ollugy. what is Yer bilemi? Tüccar biznesmen Eşvatkan men ecem öldürdi. Ciya Eşvatkan. Muňa näme düşünmeli? Sen meni adam öldürmekde günäkärlemäge hetdetdiňmi? Sen kimdir biri bilen biziň maşra durmuşymy hakka samahalladyňmy? Inni
Inni gaziyetlerde bizim gıyvatımız edilýär şeýlemi? Kaka men Bolly bettir. Jennifer, Hawa janap. bir de inni kuçorup etek koyur. Ýaxşy janap. Biz häziriň özünde Hindistana dolanýar. Ýönü. Hemme zat gowy. Hemme zat gowy. Bağışlaň 1900 sany udaky otogda ýaşayan jiýa ýeş patgan berdimkä? O ýok, olaň bar çor meýdany. Şunuňyzmy? Hawa janap. Taksi. Uçor meýdany. Sergap bolun. Başla. Bizim bir azajyk wagtymyz bar. Bar özüň tertibe sal, bar. Bar. Jiýa. Näme bolup geçýär? Nira uçýaň jiýa? Men sen bilen gurulýar. Sen nira barýa. Men nira barýanym taňa gyzyklymy? Men näme üçin jogap bermeli? Men bet wagtlygymdan sen ýene bir peýda görmeň üçinmi? Peýda? Eger taňa pul gerek bolsa, maňa aýdaýmaly keninde. Kakam tüccar bay. Sen onuň hasken pul alyp bilerdiň. Näme? Hawa. Men özümi ikrar etmäge gorkýan zadymy saňa aýtdym. Sebäbi men saňa özümden beter inanýadym. Sen bolsa men inanmamy ödemediň. Faklan jiýa. Näme gurun edýäň? Ine oko. Oko. Sizin haladaýyňyz gowmy? Hawa hemme zat yer ber. Men berde günäm ýok. Unanay. Men hiç kim hiç tadaýdam. Ýok. Inni men hiç kime inanman. Men seni ýigrenýän. Sen bilen geçiren her munduma nälet bolsun. Biziň aramyzda garad bir zadyň dörejek bolmagyna sebäp bolan üçin özüm ýigrenýän. Jiýa, ýok. इश्क में लाखों हम इश्क ना करना तुम इश्क है एक सजा इश्क की गलियों में आह ना भरना तुम इश्क है एक सजा कह रही है दिल की लगी भी तुम्हारे क्या जिंदगी गम ना उठाते तो अच्छा था खुद को सताते तो अच्छा था तुम अपना कह के जाना हमको बेगाना कर गए अपना कह के जाना हमको बेगाना कर गए Meni başla. Ähli zat yer ber. Biz giýçe galy. Ýör gidelim. Bar.
2 3 4 Men sen geleceğini biliyordum. Men muňa bil baglaýadym. Elbette. Men nire gideyin? Men sen maňa garaşýanyňy bilýärdim. Men Simratdan taňa hiç zat aýtmadylyk haýyş etdim. O bolsa tamam ödemen. Sırrymı äşgär edäýipdir. Ay diýan ýoklu. Her hal seni görenligime gaty begenýän. Menem begenýän, menem. Yer sen görkelişiň nähil geçdi? Gaty gowy geçdi. Gaty köp sargydalym, gaty gowy. Sen näme bilen begendirip biljek? Meni gutlap bilesiňiz. Berekella Sonya. Diýmek sen işin boýunça Parij'a, Londona ýygy-ýygydan gitmeli boljak da. Durmuş guruňyzdan soň nähil ýaşajak? Soň görüberýän. Alajyn taparsälmi, Aditya? Görýärmi? O maňa düşünýär. O mümkinçilik diýilýän zadyň her kime duşmaýanlygyny düşünýär. Men öz mümkinçiligimi goldan gidiretim gelenok. Bilýäňizmi? Men muňa ýetmek üçin men köp işledim. Sen bu nikahyny näme üçin geýdiň? Bu görnüşde sen meni ejemem diýen. Gaty gülkünç. Saňa gaty gelişýär, gidiber. Gidip enem gorkudaýyn. Sen näme bir hili tukat, näme bir zat boldymy adi? Ay ýokla. Oňa tukatlanara sebäp ba, Sonya gelipdir. Biz bolsa ony ýanymyzdan goý beremizok. Sonya, biz seni takdandyk. Barın gürleş berin, bar. Sonya bar. Bar gürleş. Adi, sen tukat görünýän. Meni ýatladyňmy? Käte sen meni gumansyz ýatladyňmy? Ýa-da ýok? Bilýärmi Adi? Adamyň saňa nähili ýakynlygyna düşünmek üçin wagt gerek eken. Haçan sen ýanymda kaň. Maňa hiç zat gerek gel. Mene nähil başlajagymyň bilemok. Nämen başlajagyň? Adi. Jiýe bilen tertleşmeňde men günäkär. Ehli günä menne. Sen jiýe bilen bar zatlar aýtmak bilen maňa ananyň menem içip bir hikaýet dotlaryma aýtdym. Men olaň arasynda gaýet işýärniň barlygyny hemem on gazetde çap etjegini ne bileyin? Men özüm aklajak bolamok, Adi. Men her hoşlumyň bir ýerde ähmeti ýok. Men şo galanmaýanyň barlygyny bilmendirin. Berde gep, men sen anamyny ödemen, sen bagtyny weýran edenligimde. Düşünýärmi? Hawa, men günäkär Adi. Men sen we jiýan öňünde gaty günäkär. Hemme zat yer ber. Gideli, ýoksa da gije galýas. Adi haýyş eden men bagyşla. Hani ýör, gideli. तो जाए हम कहाँ, तो जाए हम कहाँ, तो जाए हम कहाँ. ये दर्द की आहें जुदा हुई राहें
भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे के टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे चाहे कि सीने से दिल में निकाल के फेंक दूं बेदर्द इस बेरहम को हवा में उछाल के फेंक दूं धोखा दिया मुझको धोखा दिया दिल ने मेरे हाय ये क्या किया हो दिल मेरा चाहेगे सीने से दिल में निकाल के फेंक दूं हो लम्हों से हारे बुझे नजारे अब तो सहेंगे ये गम धीरे धीरे भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे Oğuyene men sağ salamat. Sesin eşliğine beyli diyer yallel. Sesimem atı sesimde. Haçan dolup gelýär? Bana ver. Yine bir näçe günden. Sana hiç tak bulanok dämi? Kim me at gowy bolýa. Men gitdim. Soň jaňa derin. Häzirçe sag bolun. हमको दीवाना कर गए हमको दीवाना कर गए तन्हा अकेले में यादों के मेले में तुम गए छोड़ के वादों की रस्मों को चाहत की कस्मों को तुम गए तोड़ के घड़ियां सितमगर कटती नहीं उल्फत के मंजर से हटती नहीं हो तन्हा अकेले में यादों के मेले में तुम गए छोड़ के हो जहां भी जाऊं तुम्हें ही पाऊं रुकेंगे हमारे कदम धीरे धीरे भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे अभी नाज है टूटे दिल को वफा पे के टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे के टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे भुला देंगे तुमको सनम धीरे धीरे मोहब्बत के सारे सितम धीरे धीरे Giydim. Salam.
Han sana bir bakayın, eger adin toy bolmadyk bolsa sen ýöne asla gelmezdin. Men göý bermedik şo da men näçe kaş etdim. Giýew. Enejan inanmaň. Men oňa ençege de gaýtdym. Tapýan baganadan paspordun nakfy gurusyny halamaýamyş. Gaty gülkünç. Görüň o näil münakatly. Bu kim? Men Şerif. Şerif. Bolya inni sowalam gerek gel. Sen adın Şerif, ýöne sen özüň kim? Ene bu adytyň dosty. Nawap Şerif. Hawa oğlum toya geldi. Dostlardyr, garnaşlaryň hemmesi şu ýerde. Hani öýlenjek ýigdiň özi. Ine ol men ene. Oğlum sen näme dursun? Gel berik, enen guçaklasyň gelen okmy? Gel balam, gel. Elbette ene. Men balam. Sen näme üçin aglaýan? बस बे Ay ýöne ýatlamalar. याद आ गई Oh balam. हाय पुत्र ये क्या कर रहा है Sen näme diýen? तू समझ Sen näme düşüneň okmy? इस Bu ýolla saňa hasratdan başga garaşýan zat ýok. रात नहीं आदी Bilýän. मैं गलत Men ýalňyşyp goýberýän. बताया Ýöne etçe galajym ýok. Adam ýalňyşýa. मगर Ýöne Hudaý ýalňyşmaýa. वो तो Ol bir adamyny beýlekiň maňlaýyna ýazýar. और उस On soň oň gelen kararyna da हमारी ykbal edýär. आदी तो फिर Feýgi näme? प्यार Ýeron soň feýgi näme etmeli? Söýgü, तेरा कुछ İslam नहीं yok. सकता आदी लेकिन एक ýöne बात bir zady unutma. अगर तेरी Eger sen betbaht bolsaň, तो हमारी bizem bagtly bolmaz. Biz seni gaty gaýg edýäs. Ne ol? Biz seni bütün öýden gözläp ýör. Sen telefona çağırýarlar. Al trubkany. Bu Sonya. O ne hilbegenni? Salam Sonya. Men söýýän. Näme boldy? Näme üçin dymýan? Hindistanda iň owadangy söýýän nädýär? Senim dym jogap berýän. Sen men barmanym üçin öýkelediňmi? Ýok, göwnüňe zat getirme. Men biçek barmak isledim. Ýöne gaty işim ken. Bu ýeri edir dälhana ýaly. Bağışlan hanım. Bir mint. Bu gaty wajyp wakady. Sen men ha işimi bitirermiň. Bitirermiň. Haýsyny? Bärik gelsene. Sen bilen gaty görüşedim gelýär. Gelýäkaň ýol uğruna tikinçiden men bir köýnegim getirip bilmezmiň. Şeýtan maňa uly hyzmat etdiň bolardy. Sonya men Ay, beýtmesene haýyş edýän. Boyun gaçyrma. अच्छा मैं आता हूँ bolya barar. Sag bol. Muň üçin men seni öňküdenem artyk söýýän. Ýaşy häzirlikçi. Yer näme? O näme diýdi? Ol näme diýdi? Sen çağırdymy? Çağırdy. Şeýlemi? Çalşygyny alga alňasa sana gelin garaşy tiýdirek. Eger tez çyksaňyz men çalşynjak. Bizzat. Yeriň. Gittik. Men aýtdym ahyryn. अबे यही Hadi bir takip şu yere. Owa. Bärik çağırış betekli goý berýär. Bele däldirle. Sizin çağırışyňyz. Gördüň mü? Men adida malka oturar, Sonya beleň ýanyna. Baş üstüne sizin torbaňyz. Ulala uly. 12-nji Sag bolun. Diňe biriniz. तू इधर Sen bärde garaş men häzir gelýär. Bolýar. Sonya, Aditya. Hudaýa şükür. Sen geleýdiň. Bir gije alyp barýar. Men şu maňa saňa jaň edeýin diýip durdum. Puja Sertaş çağırmady. हमको दीवाना हमको दीवाना Jiya, Jiýa, he's my bu men adaglym Aditya. हाय salam. Thanks, baby. Sag bol diýdim. Yeri bizi yene näme taklýar? Yes? Hawa, Mr. O'Brien. Jenap Abiroy, bu Aditya. O gelinin köýnegini getirdi. Bu bolsa Jenap Abiroy öýlenýän ýigit. कांग्रेचुलेशन Ören o toýgutly bolsun. men seni bir ýerde görüpdim.
Yer bolýada. Jiýe biz gaty ýyjak alýar. Ähli mehmanlar ýem ýygnandy. Birden dawara başlamak gadaga aýmatynlar. Soňra näme pikir Mene edýär? 5 minutdan bir taýin bolýar. Siziň çyryňyzmy? Dagy näme? Siziň taglyňyzy. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Bolýar. Uy ýene bir zat. Sonya. Hawa. Goý siziň ýigidiňizden bile gelsin. Biz gatşat boluruz. Hökman. Biz üçin ol uly mertebe. Bolýar. Sen näme dursun? Bar gitdi geýin, bar. Bar. Jenapa bir gaty mülakatlylyk etdi. Senem toýuna çağırdy. Gıynansam da men galyp biljekdi Sonya. Hay senem Aditya. Beýle toýlarda bolmak gaty peýdaly. Sonya meni bu ýerde hiç kim bilen tanışdyr. Ondan öýdüm gaty oňoýsuz duýýan. Men galyp Näme bilmem. üçin oňoýsuz duýýan? Haýyş edýän men hatyrama. Garaş, meni ýa-da çalşyrnaýyn bolýarmy? Yeri adi. Men bilmedim gideli. Ondan ol Ýör gideli şu ýerden. Ýör. ey Hudaý. Sen näýle owudan? Karın. Bir sualyma jogap ber. Biziň aramyzda toýdan soňa bir-birimiz küýsetjek hey bir zat barmy? Elbetde bar. Nikah şahadatnamasy. Karın men çynym. Çynyň bolsa kulak as. Sen ajaýyp gözleriň, dodaklaryň, sen gözelligiň. Ýok Karın. Ýene bir zatlar hökman bolmaly. Belki bu barada son gürleşir. Bizim öňümizde bütün durmuş ýatyr. Duygu. Owa bir duygu baglanşdyrýar. Galymynda duygu ýaşaýaka, ýüregimde söýgem ýaşaýar. Şoň üçin Oho, bağışla göreyim. Bar zat yer beýer. Yok, yer ver del. Hoş hemme zat yer beýer. Yok, yer ver del. Beýle tekleşmek bolmaýa. Eni kadam çakışar. Olun garaýşlar hataşar. Görsen olar süýgüden daşan däller. Siz men dostum Adiden soran. Hana dostum, otur, hana. Aditya. Aditya nerede? Hana o lüzüm talla otur. Şu dostum Aditya da. Men bu taryhy bilýän. Bilýän nereden? Siz hiç zat bilmeller. Gel bolsa men size gurrun bereýin. Giýjem gölün ýöne barnaý deýin. Men dostlarym bilen içip olun ähli sirni paş edäýdirin. Hawa sen söýüpsiň. Ýöne sen ýalňyşlyk goýberipsiň. Haçan söýýän bolsaň her ýer şuha urun bermeliler. Inne ol hakda gurrun näme gerek? Jenny meni ýem ärli. Yok jiýe. Adama söýgü ömrüne diňe bir gedek gelýär. İkinji gedek ol diňe şertleşik şertnama. Men Aditya kiňide şeýle bir gynanýan. Bu gatty gam gyn. Jiýe sen ýalňyşlyk goýberdiň. Men gatty gynanýan. Gynanýan.
Jiýeten bir ýere gelmellälim. Eger gelmedik bolsam, hiç kaçan muny özüme bagşlap bilmezdim. Bolan wagtlar bolup geçdi. Olaň baryny unut. Men ýöne sen bagty bolmagy dileýän. Eger sen isleýän bolsaň, men seni anaýyn. Ýaxşy. Men gitdim. Eger durmuş bizi täzeden duşursa, Yok, beli wagt bolmaz. Men eýäm kaýyl boldum. Sen bilen geçiren güllem ömrümiň iň gowy günleridir. Men olary ayaryn. Olar hemişe men bilen gagalar. garaş. İň bolmany şol ajaýyp pursatlary, batlyk janlanyrmaga maňa mümkinçilik ber. Mümkinçilik ber. Jiya Abiroy. Aditya. Aditya Malhotra. Men seni hiç wagt unutman. Menem seni. Sen hemişe men bilen bolarsyň. Senem men bilen. Belki kämahal torbam getirip bermek üçin ýanyma gelersin. Sen gülki duyguýun gaty gowy. Sen ýylgyrşyň biçak tukat. Bilýän. Şol Aditya diýilýän beken o. Siziň araňyzda nämedir bir zat boldumy? Yok. Sana aýtdy onu söýýänmi? Söýgüň ýüzü köp, Karen. Inni sen men üçin hemme zat. Ýöne men seni oň gujagyna kan öz gözlerim. Öz gözlerim bilen gördüm. Öz gözlerim bilen. Over goşokluk pursaty maňa anan. Men senki, diňe senki. Anan maňa. Anan. Yeni bolýa. Bolýa. Ýöne sen oňa seretçiň ýaly. Iň bolmanda. Bir gedek maňa bakyp bilermiň. Iň bolmanda. Bir gedek. Gana aýtdy. Karen Abiroy.
Sen Karen Aberoy tanan ok. Kenentek dirliğine şükür etsen bağıtın getirdin. Jiyan hiç bir günahı yok. Beyle beyanam eder ya sen kimmişsin? Sen tevepli. Dinle sen tevepli olşuğun menki olmadı. Men seni öldürer oturuverirdim göreyim. Yönü, onu ne edip seni unutturup bolor. Ne edip? Öňü bilen ölçü höleňiz unduň Jiyan Aberoy. Bar git yok bol. Bar yok bol. Men seni yok bol. Näme üçin? Aýsana. मेरे बस Bu men erkimden daşgaryn bolanda. हो गए Yöne şeýle boldy. और फिर Soňam bary guturdy. Ey keramatly Tanrym. Ey Hudaýjan. Men gidip taxt tutoyun. Jiya. Jiya sen ýagdaýlaryň gomy? Jiya men seni häzir çykararym. just hold on Häzir saklan Jiya. Açsana. Jiya. Maňa eliň ber. just give Ber. Maňa degme. Jiya, ýöne maňa eliň udaday. Meni günüme goý diýmedimmi? Git. Jiya tamsyklyk etme. Ýanyňyz. Senlik pursat odal biler. Git diýen men saňa. Maňa degme. Jiya. Meni günüme goý, ben ölmek isleýän. Bolýa. Eger berde galmak diýen bolsaň baş üstüne. Ýöne menem galar. Goý ulagy ýarylsyn. Dyr putrak bolsun. Sen näme üçin geldiň Aditya? Näme üçin? Maňa bel bagla. Haý şey diýen, git. Bol. Men seni çykaraýyn. Gerek gel. Men ölmek isleýän. Gerek gel. Men ölmek isleýän. Bilýärmi? Sen ulagy goýman henide şeýle uranmadym. Indi men näme üçin ýaşaýyn Adi? मेरे से Sen men ýaşap bilmegim üçin ýaşamam. तुम्हारा जिंदा रहना बहुत Bu çok üçin. Adi. Git Aditya, git haý şey diýen, meni goý. Maňa eliňi degirme. Goýberin diýen. Adi! Goýberin. Beredin boşlugy näme geli? Git seni Adi! Men seni taşlamam. Gerek gel. Jiya. Eliň ber Jiya, çekin meni. Çekin. Çekin diýen. Konuwadyk näme durdygy çekin. Çekin ahyryn. Adi. Çek. Stop. Nime bak gowy. just calm Ağlama köşeş. तुम्हारी Sen Jiya.
जब एक Aslında hindi gidi nikah monjong dakınan soň erden hemişelik bil baglaýa. तो हमेशा Ol hiç gaçan, मर्यादा hiç gaçan nikah monjogly üzülmez. and that's a fact. Aditya. Aditya. इस बंधन Durmuş olmancık bilen mecburi ılalaşmalı olur yönü. करण Yönü Karen Aderoy ılalaşmadı. आज मैं Şu gün men käbir dağda düşündüm. बंधन Adamları bir bilen boş söýler, defurlar däli. अगर ऐसा Duygu birleştirýär eken. तो रिश्ते Eger duygu bolmasa, olary baglanşdyrýanda atlyşy bolýar. वैसे भी Olaň ýüregine söýge टुकड़ों में पसंद asla orun galmaýar. Onsoňam men umuman आओ जी hiç bir dadyň, आज तुम्हारा hiç bir dadyň üleleşigine kanagat etmeýär. Men maňa degişli dadyň dinemeýänki bolmamy diýen. Indi bolsa bar ötüge gitjýär, bar. Bar diýen adam. Karen, bu ne etdiň? एक बंधन Yürek döştüğü bağı bilen birleştirmek üçin ýigrenji ýollara atanak çekdim. Näde beýtip bildin? कब तक Bir hasana çeni köýüne diýip furlaryň durmuşymyzy bozmagyny çydamaly. रिश्ते Däpler adamlar üçin döredilenler. जिंदगी रिश्ते Adamlar däpli fur üçin däl. वैसे मेरी Görýän bol men dogry edipdirim. but they are made Olar bir üçin döretdir. No, Mr. Yok cenap Abiroy. They are married. Olar bir üçin yaradylypdyr.